Ortiyetin Ukrainanyň garşysyna başlanan hüjümi Badawat, Günwatar liderleriniň ýazgarmalarına sebäp boldy. Emma öňkü Sowet ýurtlarynyň liderleriniň köpüsi häzir öz garaýşlaryny açyk aýtmakdan saklanýan emegdiýär. Şol wagtda bu ýurtlaryň ilaty 24 fevralda başlanan uruş barada kawarlary Badawat allylar we eýýän bu mesele boýunça dürli platformalarda pikir alışmalar başlandy. Şu aralykda Belarus hökümdary Rus prezidenti Vladimir Putin'in yakyn ýarany Aleksandr Lukashenko Belarus goşunlarynyň Ortiýetiň başlanan ýörüýte operasiýasyna gatnaşmaýanlygyny aýtdy. Beýlek Sowet ýurtlaryndan tapawatlykda adatça bolşýaly Türkmenistanyň döwlet eýçiligine kabar telişdeleri Ukraina garşy başlanan hüjüm, adam helakçylyklar barada hiç bir maglumat bermeýär. Adatlyň habarçylary Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Ukrainadaky diplomatik wekilhanasyna jaň edip bu ýurtdaky türkmen studentleri, zähmet migrantlar barada edilýän aladalary bilmäge çalışdy. Emma ol synanyşyklaryna netije bermedi. Sebäbi türkmen diplomatlary köplençe bolşýaly telefona jogap bermediler. Adatlyň odal hem habar berýär, Ukrainada okuyan daşary ýurtly studentleriň arasynda türkmenistanlylar sany boýunça iň ýokary orunlarda durýar. Şol wagtda Ukrainada işläp Türkmenistanyň akym aşgallaryny eklemäge çalışan we okuyan türkmenistanlylaryň hem häzir kyn ýagdaýlar başdan geçirýän, olaryň howpsuzrak ýer gözleýänligi habar berilýär. Şeýle-de beýleki ýurtlaryň bu ýurtlardaky raýatlaryna howsar çykyp, olary charter uçurlar bilen alyp çykýanyny gaýdylýar. Şu aralykda dewlet hereketiniň lideri Murat Gurbanov we onuň eginneşi Timur Serkerde YouTube'da video söhbetdeşlik kurap Ukrainadaky türkmenistanlylara maslahat gepleşigini efire berdi we türkmen hökümetiniň häzirki wagtdaky jogapkarçylygini ýatladyp, ýene bir gezek türkmen raýatlarynyň aladasynyň edilmegine çagyrdy. Adatlyk Russiýanyň Ukraina garşy başlanan hüjüm baradaky reaksiýalaryny bilmek üçin daşary ýurtlardaky türkmen aktiwistleriniň bir näçesi bilen telefonna urlaşdy. Biziň ilkinji söhbetdeşimiz Murat Gurbanov häzirki ýagdaýda Russiýa bilen Ukraina arasyndaky mesele özleriniň goşulyp biljek därliklerini, ýöne Ukrainada galan türkmen raýatlary barada gaty alad edýänliklerini, sebäbi ol ýerdäki türkmenistanlylaryň özleri bilen habarlaşyp duranlygyny aýtdy. Şol türkmen gражданlar yaş 18-den 20-22 yaşlar 4700 adam oňdaşyndan iş migrantlar baş berdi. Şol adamlar häzir gaty huply ýagdaýa düşdi. İki tarapky uruş gidip duha şular hiç şeýle gowrawsuz kopatsyna. Bizim gражданlarymyz ýeten märi maňa jaň edip gelýär. Mana da kömek edin. İlçihana bardyk, bunu bizi kuwýarlar şoldan. Kime ýüzlenjegimiz bilemzok, näme etjegimiz bilemzok. Samolyotda gelip özökleri 5 samolyot gelip alyp gitip raýatlaryny. Bizi kim kömek eder? Bizi Türkmenistan alyp gitmezmi kadip soru berýär. Blogçy Nur Muhammed Anaýew hem adatlyk bilen söhbetdeşlikde Ukrainadaky uruşyň eýýäm ol ýerde işleýän we okuyan türkmenistanlylara uly diýen ýetirenligini aýtdy. Ol bir tarapdan hem olary ýaşajaklarynı özüňiz saýlan ýeraksy gidin diýip kuşlarym umumy ýaşaş ýaýyndan çykartdylar diýip habarlar geldi. Anaýew aktiwistlerin şeýle ýagdaýlaryň bolmagyndan bir hepde 10 gün öň biňjalyk bolup başlanlyklaryny we efirde sosial womlarda çykyş edip türkmen hökümetiniň bu ýurtdaky raýatlaryna eýe çykmak barada mesele bolganlyklaryny, emma bu çağırşy baş galdyrylmagyny aýtdy. Elbetde Türkmenistan hökümeti öz ilçihanasynyň konsullugyň iş ýerlerini halas etdi, ýöne raýatlaryny ýene bu saparam eýe çykmady, her wagt ýaly öz raýatlaryna eýe çykmady. Nur Muhammed Anaýew bu ýurtda ýaşaýan we häzir sosial ulgamlar arkaly habarlaşan türkmenistanlylar salgylanyp aýtmagyna görä, Ukrainadaky türkmen ilçihanasyna we konsullugyna hiç kim ýok. Olar gidipdirler. Biz ýene howsarsyz oýdylar diýip aktivist bilen gurlaşan türkmen studentler aýdypdyr. Nur Muhammed Anaýew Günwatar liderleriniň we guramalarynyň Ukraina hüjüm edilen ýagdaýyna giridilmegi söz beren sanksiýalarynyň basymrak giridilmegine garaşýanlygyny aýdýar. Russiýanyň bu eden hereketi bulan özlerini ykdysady taýdan agyr zarba uruljakdygyny duýduran Amerikanyň we Ýewropa parlamentiniň ýakyn wagtdaky alyp barjak çärelerini garaşýarys. İnşallah şolar ýaly çäreler alarlar da şu waka sebäpli Orta Aziýanyň diktatorlarynyň hojaýyny Putin agyr zarbalar. Şeýle-de aktivist Anaýew Ortiýetlileriň özleriniň Rus halkynyň hem Russiýa Federasiýasynyň alyp barýan siýasatyna garşy protest bildirip başlamagyna garaşýanlygyny aýtdy we bu uruşyň düýpden kabul ederlik däldigini, sebäbi başga bir ýurdun topragyny güýç bilen basyp almak bolýanlygyny
sözünün üstüne koşdy. Halklar hem terede otur. Russiýanyň öz halkynyň hem ýakyn wagtda öz prezidentiniň Russiýa Federasiýasynyň alyp barýan syýasatyny tankytlap, mitingler, protestler geçirmegine garaşýan. Çünki bu bolýan zat başga bir ýurduň topragyny zor bilen eýlemek, basyp almak bolýar-da. Bu 2022-nji ýylda 21-nji asyrda bu hiç kabul ediljek zat däl. Azatlyk radiýasy türkmen häkimetleriniň bu meseledäki düşündürüşini almak üçin Aşgabatda Daşary işler ministrliginiň maglumat gurulugyna günüň dowamyna bir näçe gezek telefon edip hiç bir habar alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda irki prezident saýlawlaryny eglan edeli bäri döwlet medeniýet serişdeleri saýlawlaryň töweregindäki wakarlar belli galynýan dalaşgärler we saýlaw möhüminiň barşy barada ýygyderli habar berýär. Ýöne adat halyk saýlawlar barada näme diýär? Ila saýlawlardan näme garaşýar? Häkimetler saýlawlara nähili taýýarlyk görýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurduň durly künjeklerini yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolup ilatyň saýlawlardan garaşýan netijelerini öwrenýärler. Bu aralykda garaşdy Türkmen Nokot News hemde Türkmenistanyň kronikasy neşirleri saýlawlaryň öňýany häkimetleriň görýän çäreleri barada habar berýärler. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylaryň aglabasy özleriniň saýlawlar barada pikir etmeýänliklerini aýdýarlar. Olaryň käbirleri bolsa esasan prezident saýlawlaryndan soňra iň bolmany gysga wagtym bolsa emele gelmegi ahmal arzançylyk, nagd pul ýeli ýeterligi barada gurrun edýärler. Her kim öz işi bilen gümra diýip bir Türkmenistan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Adamlaryň gümra bolýan günnelik işleri bala çağılaryny okuwy bermek, hadyk önümlerini satyn almak mümkin boldugyny gazanç edip günü görmek ýaly işleri öz için alýar. Ýöne saýlaw hakda gurrun edilen halatyny hem saýlawyň özü ýa-da saýlawlarda haýsy dalaşgäriň ýeňiş gazanjagy däldi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier we prezident wezipetine dalaşgär Serdar Berdimuhammedowyň wezipe girişmeginden soňra amal aşmagy ahmal özgörüşe umyt baglanýar. Adamlar umumyň hiç sadyň üýtgemejekdigini bilýärler. Ýöne olaryň bolmanyny 2-3 ay azyk gytçylygynyň aradan aýryljakdygyna we bankomatlardan bökdönşsiz pul nagdlaşdyryp biljekdiklerine umyt baglaýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy anonimlik şertine 23 fevralda habarçymyzda gurrun berdi. Serdaryň wezipe belenilmeginden soňra iň bolmanyny 2-3 ay dukanlarda arzan önümler peýda bolar diýip yerli ýaşaýjy notady. 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyna şu wagt içinde hiç açan erkin we adalatly saýlaw geçirilmedik Türkmenistanyň prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow synçylary göre ykdysady kuwwaty ymykly pete gaçan ýurdu kakasyndan miras alar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurt raýatlarynyň adyk üçünçüligi bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan problemalary, pul nagdlaşdyrmakda bar bolan kynçylyklar, bankomatlaryň öňüne emele gelýän nowatlar we beýleki durmuş ykdysady problemalar barada ýygyderli habar berýärler. Bu aralykda häkimetler durly çäreler bilen saýlawlara taýýarlyk görýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy 22 fevralda Mawtumul adyny döwlet universitetine saýlaw çärelerini gatnaşdyryljak talip gyýlardan çabut köýnek we bir meňdeş nagyşly ýaka satyn almagyň talap edilýändigini habar berdi. Türkmen Nokot News neşri saýlawlara taýýarlyk çäreleriniň çägine häkimetleriň ozal kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlara gödäwçiligi güýçlendirenliklerini habar berýär. Neşriň 23 fevralda çap eden habaryna görä ozal kadiýet jogapkärçiligine çekilen adamlar zähmet düzüş dispanserlerine alkogolizme garşy bejeri gelen adamlar 16 martda çenli her gün polisiýa bölümlerine baryp belli alınmaly. Ozal bu çäre her şenbe günü talap edilýän eken. Türkmenistanyň kronikasynyň öz çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä sebitlerde ilatyň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň 10 martda çenli tölenilmegi talap edilýär. Türkmenistanyň ilk prezident saýlawlary 12 martda geçirilýär. Halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow prezident wezipetinden çekilmek niýetini ma'lum edip bundan beýlek döwleti dolandyrmakda häzirki zamanyň ruh şertleri, ýokary talaplary esasyna kemale gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermek makul hasaplaýanyny aýtdy. Munyň ýa-da 14 fevralda häkimet başyna Demokratik Partiýa tarapyndan prezident wezipetine dalaşgär hödürlenen Serdar Berdimuhammedow bolsa ýokary döwlet wezipetine saýlanan ýagdaýynda ata-babalaryň mirasyny dowam etdirjekdigini notady. Merkez Saýlaw Komitetiniň sanawyna görä ýurdun syýasy durmuşyna tanalmaýan 8 dalaşgär we Serdar Berdimuhammedow 12 martda prezidentlik wezipeti urununa bäsleşer. Bu aralykda daşary ýurtlarda hereket edýän bir näçe opozisiýa wekili hem saýlawlarda öz dalaşgärligini hödürläp çykyş edýärler. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde koronawirusyň hasaba alynmandygyny tekrarlayan Türkmen häkimetleri karantin çäklendirmeleriniň arasynda bazarlary bölekliğin ýapyk saklamagy dowam etdirýär.
Çäklendirmeler sebäpli indi bir ay gowrak wagt bäri gazançsyz galan Aşgabatly söwdegärler şäheriň Altynasır bazarynda gizlin söwda etmäge çalışýarlar. Ýöne olaryň bu synanşyklary köplenç bazardan kowulmak ýa-da para bermek bilen soňlanýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. Onuň sözlerine görä soňky günlerde egineşik, öý goşlary, texniki enjamlar ýaly harytlary satýan söwdegärler öz önümlerini Altynasır Günnor bazarynyň dürli künjeklerinde ýagny söwdanyň göz öňünde tutulmadyk ýerlerinde satyp başladylar. Olar öz harytlaryny azyk bölümine geçilýän ýoluň ugruny we awtologlaryň duralgotynyň töweregine satýarlar. Dip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 24 fevralda habarçymyza gurrun berdi. Ýöne bazar administrasiýasynyň işgärleri söwdanyň bu görnüşiniň gadagyndygyny aýdyp, söwdegärleri bu ýerlerden kowýarlar. Bazarlaryň bölekligiň ýapylmagy bilen bir ay gowrak wagt bäri gazançsyz galan söwdegärler häkimetleriň bu gadaňçylygyndan para berip ýa-da wagtlaryň goşlaryny ýygnap çykalga tapmaga mejbur bolýarlar. Käbir söwdegärler goşlaryny ýygnap gidýärler. Olaryň käbiri bolsa her gün üçin 50 manat para vermäge mejbur bolýar. Şondan soň bazar administrasiýasynyň işgärleri olaryň söwdasyna göz ýumýar. Dip çeşmämiz bellidi. Aşgabatdaky beýleki bir çeşmämiz bolsa goşlaryny ýygnap giden käbir söwdegärleriň bazar administrasiýasynyň işgärleri giden soň ýyllaryna dolanyp gaýtadan söwda edýändigini hem gurrun berdi. Söwdegärleriň arasynda hökümet bize ne maddi kömek berýär, ne de işlemegimize ruhsat berýär. Biz çağalarymyzy nädip eklemeli diýip öz nägileliklerini beýan edýänler hem bar. Olaryň ýagdaýyny göreninde nefsiň agyrýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Häzirki wagt Altynasır Günnor bazarynda diňe adyk we gapgaç ýuwjy serişdeler ýaly senat harytlarynyň satywyna ruhsat berilýär. Bazarda galan harytlaryň söwdasy gadagan edilýär. Bu gadagançylyk häkimetleriň 15-nji ýanwarda girden gulplama çäresinden bäri dowam edýär. Habarçymyzyň redaksiýamyza iýeren videosunda bazaryň käbir bölümlerinde ýagny ilatyň sarp edýän beýleki önümçilik harytlarynyň satywy amala aşyrylýan ýerlerinde boş duran söwda tekçelerini görse bolýar. Azatlyk hopsuzlyk aladalar sebäpli bu videonu köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Türkmenistanyň häkimetleri 15-nji ýanwarda ýurtda ýene bir gulplama girizdi. Bu gulplama ýurduň dürli sewitlerinde şolsanda Aşgabatda koronawirusyň omikron görnüşi bilen keselliýänleriň köpelendiği barada habarlaryň gelip gowşan mahalyna gabat gelipdi. Şonda ýurtdaky söwda merkezleri, hyzmat ediş kärhanalary, dynjalyş we güýmenje deshalary bilen bir hatarda bazarlaryň köpüsi dolu yapyldy. Diňe käbir bazarlaryň bölekligiň işlemegine mümkinçilik döredilip, olarda azyk we gapgaç ýuwjy serişdeler ýaly senat harytlarynyň söwdasyna ruhsat berildi. Bu çäklendirmeler müňlerçe adamyň şolsanda söwdegärleriň gazançsyz galmagyna getirdi. Pandemiýanyň başyndan ýagny 2020-nji ýylyň martyndan bäri ýurtda koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem resmi hasaba alınmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleri hususy telekeçileriň çekýän ziýanynyň öwüzini dolmaýar we raýatlara ygtybarly alternatiwalary hem hödürlemeýär. Bu ýagdaý soňky aýlarda türkmen raýatlarynyň ýitileşýän maliýe çökgünliginiň şeýledi adyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň arasynda türkmen hökümetine garşy açyk protest çärelerini hem geçirmegine sebäp boldy. Soňky gedek 31-nji ýanwarda Mari welaýatynyň Bayramaly etrawynyň ilaty häkimetleriň sewitiň esasy bazarynyň ýapylmagy sebäpli çölde esaslandyrylan emeli söwda nokoduny dargatmak synanşyklaryna garşy çykyp, uly ýoluň hereketini böwütledi. Şeýle nägilelik hereketleri köplenç häkimetleriň ýagdaýy düzetmek wadalary bilen tamamlanypdy. Ýöne bu wadalaryň tas ählisi wadalygynda galýar. 16 fevralda Marda söwdegärleriň uzagy çeken bazar kynçylyklarynyň çözgüdüne saýlawlardan çykalygy gözleýändigi habar berildi. Şonda Bayramalynyň häkimetleri bazarlaryň açylmagy üçin Serdar Berdimuhammedowy ses bermäge çagyrdy. Söwdegärler bu çağırşa garşylyk görkezip prezidentlige Mari welaýatyndan dalaş edýän kandidata ses berjekdiklerini aýtdylar.